Türkmen talipleri teoretik mekanika boyunca 20-nji halkara olimpiadasyna üstünlük kazandylar. Bu beýatlaşyk Belarus Respublikasynyň Belarus Döwlet Ulug Uniwersitetine Gomel şäherine geçirildi. Giňgerimli akıl paýhat forum 20 sany öňde barjy ýokary okuw mekdebiniň wekillerini bir ýere jemledi. Beýatlaşyklar rus we ingliz dillerine alınıp barly. Netijede şahsy birinjilikde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň talyby Dursun Cemal Ataýew öňe saýlanyp altyn medala münasip boldy. Şeýle hem şol okuw jaýynyň talipleri Sultan Ataşewa, Mehriban Azadowa, Maral Esenowa hemde halkara insanperwer ilmlary we ösüş uniwersitetiniň talibi Ediz Bayramow baýrakly 3-nji orunlary eýelediler. Toporlaýyn hasapda bolsa Türkmenistanyň ýygynnysy 1-nji medala münasip boldy. Baýrak gowşurylyş dawarasyna ýeňjilere we baýrakly orun eýelerine hormat hatlary hemde gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Täzellikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.